Röwşen Gylyjow agamyz size ýüzlenýän. Siz bizim Zoom konferensiýamyzda şu pasport barada zat açdyňyz, dogrymy? Hani temany açdyňyz. Size Allamat Rahimow diýipdir, şu kagyzlary perewod et diýipdir, dogrymy? Dogry. Perewod edip ugratdyňyzmy? Ýok, ugratmadyňyz, dogrymy? Dogry. Näme üçin? Gysgançlyk bar. Hatda bizim bilenem öň köp bir swýaz tutan adamsyňyz we soň swýazyňyzy kesdiňiz. Soň her gün içmeçiligiňiz boldy. O siziň problemaňyz, o siziň liçnyý işiňiz. Водку надо пить каждый день в одно время регулярно. Регулярно, но без перебора. Буду без перебора. Без перебора. Ну, грамм 150. Больше не-не. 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 Три раза в день. Problema ýok. Ýöne manipulýasiýa eden adamlaryň ýanyna siz bardyňyz. Kabul ediň, kabul edeňizok ýöne şonda kabul etmäni-de biliň erkek ýaly. Ýa-da sizem satyn aldylar. Dogrymy? Dogry. Хочу дать вам деньги. Что? Денежки. Ну, Meni pul bilen satyn alyp bilenoklar. Pul mesele däl. Ondan soň siz näme etdiňiz? Içi garalyk edip näçe wagtlap perewod bir özi dört stranitsamy näme iki stranitsamy zady perewod etmäge wagt tapyp bilmediňiz. Iki gün soňra 46 minutlyk wideo ýasaýaňyz, 46 minutyňyzy harjaýaňyz şo zada. Dogrymy? Dogry. Näme üçin siz bu zatlary da gurnadyňyz? Şo Türkmenistan Demokratik Geňeşine alynmagyňyz üçin. E, alynmajak ýeriňize näme üçin dyzaýaňyz? Eger işleýän bolsaň, ýokarýa pul üçin, onda bu Oýan Türkmen kanalyny aýyryp zyň. Sen oňa mynasyp däl. Häzir indi siziň o kanalyňyza kim gelip näme seredesi gelýär? Dogrymy? Dogry.